Dün şıvırap, dal terekler biylegen, tüpsüz, çeksiz joldur jatat. Düynegen ayalamdı jürögüme batırıp, alıp uçup, batpay turam üýge men. Kimge kımbat, a kimderge bekermen. Göňlüni azar kıldym eçendin, janotumdu duuldatpay öçürüp, jaşaganга kantyp göner ekenmen. Limondan bir gesimindeyte gerek, asmanda ay bugün okmuş keremet. En jolda yerki, uçup baratam, eç kim maga mınday bakyt berelek. Maga gelbeyt samaganym talabım. Men bakytty özüm taap alamyn, sentýabrdan sütdey jarykdynynda, jö jalaňdap, jalgyz ketip baramyn.